Gol ýerinden turanyny duýman galdy, hä? Olam öňünde bar, otur aşak, otur. Şarabada, ho, çyradan çyksaň reňk berip, soň ýüzüň Nesip bolsa, agalar, Serdar, rejissýor Mämmet agamyň iki günden ýutub kanalynda polny Bekiş şow ki, agam ine Ahmetjanyň alyp baryjylygynda. Merdan bar-a. Merdanyň sungaty öňde barýar, adamçylygam öňde barýar. Ýöne käbir aýdýan sözleri gaty yzda barýar, şuny deňleşdirmeli-dä. Olam bolmaly. Zehinli adamda şuny ýalak bir zat bolmaly-da. Merdan jan sag bol. Tamamyz öde, halypa dowam et. Nesip bolsa, inşallah. Aşyr meniň hany iň görgüçi.